Hawa ejizem. Hawa käbäm şu wagt işden boşadyk. Ha bolýa bolýa ejizem häzir dostlarym bilen baryp alyp düşeris. Dost. Mamaşy işden boşapdyr. Sowukda garaşyp durlar bir gaýrat etsene gel öýe düşürip geçäýeli. Boldy dost mesele ýok. Onda Göwherem ýol ugruna öýe düşürip geçer sen ejeň alar. Ýör dost. ýör. Akylym. Birazajyk şäherde aýlanaýaly-la. Sen maňa söz berdiň-ä. Şäherde aýlanjakmy? Hawa. Artyňam ejesi daşarda sowukda garaşyp dur diýýär. Bolupdyr, bolýa. Bolýa. Bir minut garaş gürleşeýin. Bolýa. Dost jan kyn görme. Taksa münüp mama düşürip soň jaň edäý-de. Bolýa, bolýa. Ýöne göwnüň gyzlar göterip biler. Tabydyň dostuň götermelidir. Çykdym çykdym akylym geliber. Sen bärde näme işleýäň gümüňi çek şu taýdan. Seň durmuşa çykasyň gelä. Meň basym toýum artyk. Sen durmuşa çyksaň, meňem artyk bolmadygym. Seň üçin aglap ýören günlem niredediň? Indi men saňa gerek boldummy? Gaýrat et. Gülme goý artyk. Men saňa şuň ýanyna görünme diýmedimmi? Onam sen diýýäňmi? Hawa, şuň gelejekki äri diýýär. Hä, şeýlemi? Artyk gidäýdä. Ýanyňdaky bilen ýaşap bilersiň, ýöne ýüregiňdäki bilen garrarsyň. Köpçülikde sögdüm, kemsitdim, kiçeltdim. Şonda-da sen maňa hormat goýýaň. Kiçijek mesele çykanda-da ylgap gelýäň, kömek etýäň. Men düşünemok saňa. Bir gün söýeňde düşünersiň. Meni erbet gün geläýse ýat et Ýanansoň täzeden ýanmaly nädip Ýanymdan giden günüňe nälet hoş gal. Ahyr çydap bilmen, gapyňa gel. Bar git şu taýdan. Ejem dagy bar öýde. Bar git diýýän. Diňle meni. Men sensizlige 52 çydajak boldum, bolanok. Ynanaý, men hemme zady öňküsi ýaly edip düzederin. Hemme zady öňküsi ýaly edip bilýäňmi sen? Şeýlemi? Göreli. Düzet. Eğer ben seni affetsem Geceler seni affetmez Gözyaşlarım affetmez Ruhum seni affetmez Men saňa bir zat aýtmaly, ýöne nädip aýtjagymy bilemok. Aýdyber arkaýyn. Aýtjak zadyň öldüresi ýok-da. Men senden gowy sowaşdym. Men indi şol oglany gowy görýän. Öldürýän eken. Ezdirmem sana kendimi Gövdemi yakar giderim Beddua etmem üzülme Kafama sıkar giderim Wijan, häzir dikinçä-de sowlup geçäýeli. Ýok bol-ow, ýör şu wagt gyssanyp dursa-ow, nämä gerek şu dikinçi şu wagt? Nätýäň-aý akylym? Hemişe meň bilen gödek gürleşýäň-aý sen? Söýgimi görkezsem senem gidersiň-dä. Bolýala hemme zat gowy bolar. Sen näme psihologmy? Men psihologlara ynanmaýan. Ýöne ondan elýalyk maňa gowy kömek edýär. Ýöne bu düzümsiz durmuşy aglap begendireniňden gülüp içini ýakanyň gowy däl. Bolaýyn güýçli, ýa bu gün giçmi Ýardam edenlemiň hemmesi işli Meň göwnüm hiçmi, ýüregim çişdi Ýadaw ýatjak ýöne arzuwlar üýşdi. Kaka, men seň bilen bagtly. Ýöne beýdip ýörmeli dälde öýlenmeli. Çyndanam? Hawa. Indi men näme etmeli? Sen menden sowaşmaly. Düşünmedim. Öýdäkiler toýa howlukýar. Gowy dälmi gaýtam? Gowy. Ýöne öýdäkiler başga birini alyp berjek bolýar. Şeýlemi? Ýöne sen ömürlik ýüregimde galarsyň. Men hiç ýerde-de galmaýan. Sen meň toýuma hökman gelmelisiň. Ölýänem bolsam gelmeýän. Käwagt söýmegem ýetmeýän eken. Saňa ýetmeýän eken. Saňa ýetmeýän eken. Ýetýän bolsa bolşum ýaly kabul ederdiň. Ben zaten hep tek başımaydım Yalnızlık dibinde sen güller açardın Bitmezsin dilimde birkaç kez düştüm Söyle ne zaman ellerini uzatsın Dur bir minut şu taýda düşjek men. Bolýa köşeşlerine. Köşeş. Bolýa şu wagt nirä barýaň? Saňa näme? Beýdip gidişiň gowy däl gijäň içinde. Gowa gaýtam. Hakykady gördüm. Seň hakyky ýüzüňi gördüm. Şu ömrüme tanan iň akylly gyzym sen. Däl ekeniň. Näme üçin? Sebäbi saňa ynandym. Söýmedik bolsam bagyşla Bärde-de belki bir gün aryşda Gabatlaş, gujakla Oňa çenli seni unutmaga çalyşjak. Gözüň görmesin. Aýyr eliňi. Men seni ýigrenýän. Men senden beter ýigrenýän. Men seni söýenime şeýle bir ökünýän. Men seni hiç haçan söýmedim. Toýuň haçan indi? Indiki aýyň on ýedisine. Bizi haçan oturtýas? Şu gün. Şo gün şu günmi? Şo gün şu gün. Ömrüm. Ýandym, ýandym, ýandym Allahym. Akylym birje minut meni diňle. Diňlejek däl artyk. Biderek zat üçin toýumyzy bozmaýaly. Men gözüm bilen görensoňam nämäni diňläýin. Diňlejek däl, boldy gutardy. Gaýrat, haýyş edýän. Men şoň dosty hökmünde men saňa haýyş edýän. Biderek zat üçin toýuňyzy bozmaýyň, haýyş edýän. Şony diňle özüm aklaýar şo diýen. Diňlejek däl Kakamyrat. Näme üçin? Diňlesem ynanaryn. Ben ilk kez ölmedim dert bu yoldan az geçmedi Beklemedim seni haricen tatlım çünkü gidenler dönmedi Öýüme-de gelin. Sag bol akylym, sag aman ýatyp dur. Bir minut. Sen meni söýýän gerek? Hawa söýýän. Meni aljagamy? Berýän soragyň nähili elbetde. Ejeň dagynyňam menden habary bar, hä? Hawa suratyňam görkezdim men. Şu sözleri menden başga hiç kime aýtma bile. Senden başgany gözüm görenok. Geläýdä. Näme diýýäň akylym? Hä, munam söýýädiňmi? Munam aljakdyňmy? Düşündiräýin-dä. Birinji ýalandan soň hemme şübheler hakykat. Birinji ýalandan soň hemme şübheler hakykat Durmuşym kitap bolsa ýitmesin senli sahypa Üýtgän sen däl içiňdäki menli hakyda Ýatlamalar süýji ýöne ýoklugyň ajy hakykat. Nirde näme işleýäň? Aý şu wagt Artygyň ýanynda. E, ýadamadyňmaý şondan? Aý ýadadym welin, 17 alyp berjek diýdiläý. Hä. Şoň üçin şu wagt ýanynda. Şu gün görşeli hökman. Bolýa, bolýa, boşap jaň ederin häzir. Göresim gelýälaý seni. Meňem, meňem. Aldyňmy? Ýüzüň näme aşkym? Artyk. Aý ýadadym, on ýedi alyp berjek diýdiler. Meň seni göresim gelýär. Meňem seni kän göresim gelýär. Sen maňa iň soňkuja şans ber. Men söz berýän. Seni hiç haçan aglatmaýan. Menem saňa söz berýän. Gaýdyp seň üçin hiç haçan aglamaýan. Gidersen git emin ol kalmaz aklım Alıştın sen. Geliber. Sen bärde näme işleýäň? Gümüňi çek şu taýdan. Sen durmuşa çykysyň geldi. Meň basym toýum artyk. Sen durmuşa çyksaň, meňem artyk bolmadygym. Seň üçin aglap ýören günlem nirededim? Indi men saňa gerek boldummy? Gaýrat et. Gülme goý artyk. Men saňa şuň ýanyna görünme diýmedimmi? Onam sen diýýäňmi? Hawa, şuň gelejekki äri diýýär. Ha, şeýlemi? Artyk. Gidäýdä. Ýanyňdaky bilen ýaşap bilersiň, ýöne ýüregiňdäki bilen galmarsyň.